خوفم. Bora Alfawa. Sergeldi. Altağı salamu aleyküm. Waalaikum assalam. Şiirellica. Geldin mi? Geldim ağam. Aşankı spektaklında tavırsatıkla karışıyanlar. Aha. Yöne var şiirellica. Aha. Sahna çıkanda canlıra hareket etsene. Canlıra hareket edin de. Hiç yaydanmağın. Yürekten çıkıyatı. Yüreği de var yanlar. Nesip bolsa akşam elimden geleni dern ağam. Ruhsat bersen meni ýöräýin. Garaşyp duranlar. Bol ya. Bor ağam. Nene inim. O. Şu hareket meselesinde arkayın ağın yanına gelivergin. Bol ya ağam. Bor. Sen divana ben dana dana. Sen divana ben dana. Sen divana. Bu şeýle bolaýmalam da. Şiirgeli geldin mi? Ha, Qurban salam. Näme bir dadyn gaçyrdyňmy? Açar müýdi galayp duruýdy. Açar bolsa hiç lädron garawullar açdyrýar. Onda Qurban qyyn görmesen şol spektaklyň sözlerinden bir çykardy aýarsың da. Näme onu mu aldyrdyňmy? Hey, onu tükläpdirne. Piyesanymy? Owo, ilk kofe açymdyryp soňumy tükledim. Piyesa. Bah. Geren piyesa bolsa iş hayırla, häzir on birinden uğra daýar. Esasen özüňe gowja seret. Gowja taplan. Bolýa. Bolýa Qurban. Salam. Salam Qur'an. Arma öyle. Bar bolun. Salam Qur'an. Salam aydylar. Gelingizmi salamat. Salam ýa-da. Salam ýa-da. Salam ýa-da Qur'an. Runun nele? Salam Tahira. Bahrijan, terhap bolawur. Akşam ulan neredeyiz? Saatlandım. Näme? Et kaldım. Nämeden? Yok kurban neredeyiz? Ha, Men hovluk maç. bolýa. Uy, salamu aleyküm ulan neredeyiz? Sağlıkmı? Dağıtmasam olmaz. Qur'an Merdiyevich. Ho cennet. Salam. Salam. Qur'an Merdiyevich. Isınma cennet. Hovlukmada geliver. Bolýa. Qur'an Merdiyevich. Dinle. Men bir oýlanmaýardım da, okap beräýinmi? Oýlanma? Hawa. Ha, biraz wagt ma çäkliräkdi. Kyssanmazraktım. Uzak gece işedinimde Qur'an Merdiyevich. Bolýady. Ol yörek barya. Ol şol yörek barya. Öňünden çaýlar, çukurlar, çägeler çykýa. Ol bolsa şol yörek barya. Başla cennet. Dinleyen başla. Bolýa başla barya. Cennet başla. Görýäňi?
Meni başga çağırýar. Düşündüm. Bolu habaryan. İyi yaman tesirli de Gurban Merdiç. Tahir. Sen bir yerde näme işleýän? Geçip barýardım. Duşanyň gowalaydy. Sen beýlekde beýlek geçmeli. Meal şu piyesan şiirgelle goşup gaýtsana. Garaşyp oturanlar. Tahir, sen meni dinleýänmi? Taňa näme boldy? Eýgilikmi? Eýgelikli. Sunga söke. Sökülmejek bolmaly. Bar, eglenmeden şiirgelliň ýanyna ýet. Şiirgel işleye. Bek işleye. İşleyenlere hormat koyyan. O sima aňa dikçek. Salam. Salam. Öze bolunu meňdi. Hani şunu sahnada da göreyin. Bolýa. Gülcemal, ine şu yerde gülüm durmalılar yadından çıkarayma. Bolýa. Birinci mi? Yok, ikinciyi yap, ikinciyini. Şu mi? Owo. Salam Gülcemal. Salam. Yere da o. Yere uruyanı. Oğulgan yerim yok. Göz bollumy, dil bollumy bize bilmedik. Derek ýaly gitdi ödi. Bu şowsuzluk diýen zat bir başyňdan üste ýakaňsyp durmajak. Mamagul. Hey, Azim Azadowicz ýadyňa düşýärmi? Vakey görgülü. Yadımdan çıkmasa näme? O da bir şowsuzluğa uçurarlan biri de. Aktyor dagam değerlile. Vah. Sesi bilen sahnan sanmıradardı. Ha wala. Ödem stomasaçılar var ha. Diňe şonu görmek için teatra gelerdiler Mamagul. Yadyňa düşýärmi? He. Bir gün özi spektakl başlamadynyň öň ýany sahnada sahne bedegini ýyrdy, götürdi. Yine de gorkman sahna çykjak bolýar. Vah, şonna yalvarandyrna. Can Azim Azadowicz, sen bu zatlar bilen oýun etme, sen sahna çykma, ýaşlaň özi alyp çykar diýdim. Spektakl güni sahne bedeginiň ýykylmagy bir şowsuzlygyň alamaty diýdim. Dinlemedi. Dinlemedik goza koy özünden görsün. Şowsuz günüňdigine gözüň ýetdimi? Awraň marka gyra çekiläýmeli. Azim Azadowiç'inki yönümüne şowsuz günem bolmady. He. Sahnada ters aýlanaydy görgüli. Ay goýa. Ağlamaly ýerine güldü. Gülmeli ýerine de ağlady. Galan sözlerinem ýadyna düşmän ýutdy. Oho. Innem şu ýyla çykyp bilmän ýörşi. Salamu aleyküm. Salam Şirlican. Oy Şirlican seni tap bol. İyilik ke? Bolly. Yokar gallar. Koy. Bolupdur, kemi yok. Bu süýüjülük spektakl üçin gaty ýerurdur. El degirmejek ýerde goýarsyňyz da. Bolýa. Yollar rejissör. Tuttum. Arslan ağa, tuttum. Alat etme. Tutmolsun ha, tuttum molin. Ýöne ýüregim ýardyň şiir geldi. Özüň gowy bilýäňa bu süýüjülük spektakl üçin gaty ýerurdygyny. Bağışlan.
Bar Leyla seni işin bilen boluber. Bolýa. Näme sen maňa bir zat etjek bolduňmy? Deme. Arslan ağa. Şu yerden apat, epet, ol gorul azim nämeviç Sana näme bolýar şiir geldi? Janyň ırsagmy? düşnük sıdıra oda. Men gowy gidip sözlem gaýtalayyn la. Bolýar şeýde. Bolya. Vay ne molly? Ne molly? Bu şowtuluň alamaty mama gül. Kaşaş. Bu şeýle bolaýmalam da. Hany maňa seret. Hiç ýerini artmadyň dämi? Arslan ağa. Men sen bilen gurlaşmaly. Bören möhüm mesele. Ülkem toy tut yar, juwan yaşında, ajat zamana, gögül joşunda, yaşlık yılları, katbar gatçayı, doğanlar bolup kutlayın dostlar toyun. Toyunuz mübarek bolsun, toyunuz mübarek bolsun, toyunuz mübarek bolsun. La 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 Akmurat. Yüzün açılmadaysın. Bugün bayramçılığa. Ya şiirin sesi yakmadı mı? Ya Devletcan'ın gitara çalışsan ayaramadı mı? Ağam. Ne malıdan bağ olsa ait ağam. Bolmasa bir de aydım dinleyecek. Ağam, dök içini. Şon neysene, ayt hov. Aho, hemmeniz bilýäňiz de. Men hiç saçan özüme akıllı diýen näler? Be, şuna para doğrusunu aytdy. Katı doğrusuna ait. Soňa menem saýa. Dinlemejek bolsaňyz aýtmadan bilerin. Ay sen dinleme diyalı yaşayıştan doyumuz yok mu sen tek? Ait Oo. ağam ait. Aho. Bilýäňiz de, men hiç saçan özüme akıllı diýmeýän. Ondan men näme diýip oturdum ay alty? Akşam eyem ihman elli deydin. O da. Hova. Owadan yegenim mihmançylyga geldi. Gelin devlet. Aydanam döwlet, diýenem döwlet. Otur hov sen. Be, sen öýe mihman geldi diýip gama watyp oturjak adama däl. Gurruňyň soňu gyzykly. Ay. O da alwat owaň tutuş yarsyny izine tirkep alyp gaýdy beren bolsa ne? Hem öz mehribanlym, öz gara gözlüm. Gurrun bilen daňyň nähil atandan bilmendir. Dogry aýtsam, düdül uklap yatyp bilmedim. Siziň özüňiz bilýäňiz, men howşy uky etmese bara, bir hil ýüzüm pürşör berýär ondan. Ay, belet Bilýäňiz. Hava şokulun bağdı ay sen. Doğruca valla. Ağam, Hawa, men sana bir kımmatlı maslahat bereyim. aýdyp otur. Şunu görýän mi? Görýän telefon, Nähil telefon? Uy. şahly telefon. Ay adaty telefon nahu.
Ey döwlet men kelleme artmasana. Yok, Akmurat. Adı telefon näl? Öçük telefon. Her bayramçılığın öňüne ýanna. Men şunu öçürüp goýýan. Şeýsen bara. Mihmanam görmersiň medwanam. Çykdyjy da golaryň gelmez. Tek öýden gulup zolup özüňe meýden Ay, dur. Mundan maslahat bolmaz. Sen gulaň bäri gur. Hemmeňiz däl diňe Akmurada gursun. Men diňle. Häzir öýe gidýäňdi. Mihmanlaryň hemmesini teatr alyp gelýän. Goýular teatrda täze spektakly tomaşa etsinler. Hemme olan göwün açylar. Onsoň sen hem ýüzüň açylar. Birazjyk diňje alarsın. Onsoň ýuwaş-ýuwaşdan ýylyňa maçylmak mümkin. Doğru değil mi? Şunu sen dürst pikir. Şiirli. Ahav yönü onça mihmanı çakılık verir mi kelir? Ay bolyalay qoğusi. Olon yartını ödüm petek satını layarın. Yo, sen alma peteği. Koyuların hemmesi öd alsın peteği. He. Şu maslahatın üçün men sana bergili şiirli. Teberden Döwlet Han Mehmet, Can Mehmet der. Bay o. Akmurat, arçık. Sen bergili bolongda korkul däl. Algılı bolongda kyn. Assalamu alaykum. Ve aleykümselam. Halifalara hormatym ullu. Bay Geç Tahir'cim, geç bakalım, geç. Halifa, bağışla. Mümkün olsa ustadımın yanına geçeyim. Tuvaleme gel geç. Gel Tahir'can, gel geç otur. Halifam, salamu aleyküm. Aleykümselam. Gel bakalım. Dilin süyücülüğü şuna bağlı. Oho. Süyücüysen, süyücü kurlarsın. Oho. Billen. Tahir Mehmedovic'in maslahatı. Tahir'canım. Çiğci rahattan dastırma diyensen, ürüğe boyun olmalı. Belli. Aman kakan matlakadı şeyde. Halifa, bir içini yemde. Hiç tatlı da. Tahir'canım, sana yağıtısın bolunu. Sen çiğci rahattan dastırdırmalı. Ondan sen ağzı kolunma la. İçini. Bildiresi o Halifa. Bak Tahir'cığım, sen biriciğini iyisen bildirir. Biz sana ne veret derler. Son iyiydi ne? Halifa, He. minekçe. Dur. Kasımı. Dur lütfen. Hadi özü koyun. Aydın'ın bin tüylesin ay çoğusadın lay. Ay Döwletcan. Ay yönü, keyfine, aydım aydyarın. Keyfine hoş salam yollayan yine. Tanışmak için kıyılara dostum. Salam keyim deyip geçen keyfine, yöne keyfine. La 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 la. La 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 la. La la la. Beýdip ejirläp durmaňa bolan okşyr geldi. Teatrymyň awry sen geldeninde dur, düşünýärmi? Düşünýän ýoldaş rejissor. Ýöne sizem maňa dogry düşünüň. Men henide çeli beýt gorkan ýerim ýok. Göwnüme gelýär. Men şuň hökman şowsuzlygy uçuram. Näme üçin beýdi ýa? Ben keşfine taýyn ahry. Wagt taýynlygyna taýynla bolen,
Welini näme? Şowsuz günüňdigine gözüň ýetdimi? Awraýyň maka gyra çekilmeli. Bu bolgusyz pikirler sen kelläňe nirden gelýär? Men düşünemok, şir geldi. Sen maňa aýdyp bilmeýän has wajib meseleň bar bolaýmasyn? Eger şeýle bolsa çekinmede aýt. Ay ýokla. Näme mesele bolsun? Men ýöne gorkýan, tolgunýan. Tutuş göwrem tolgunýan. Ellem aýaklam, gözüm gaşym, hatda göz ýaşyma çel tolgunýan. Özüňizem gördüňiz-de, pakna bedegini nätdim, tüýjüligini nätdim. Häzir men gyra çekilmesem, bu görelleňiz inni körjekleňiziň ýanynda hiç tat bolup galaýmasa, bu şeýle de bolaýmalla. O näme diýdiň? Jogap gerçekden açanlara öýtmäň bolen. Şekeşipden men aýyrsaňyz lan agam, men haýyş edýän. Sahna çykyp, ýigrenji bolanymdan eni wagtym maka çekilenmekşi. Saat neçe? 15:00. Spektakl näçede başlaýar? 19:00. Men 4 saatyň içinde baş kahraman ýerden tapaýyn şeýle geldi. He? Ýa-da sen men däldirip çek bolýarmy? Ýok. Ýok bolsa süýş berik. Sen şu gün sahna çykmaly da. Barlyň bilen, ýüregiň bilen keşfiňe berilmeli. İşiňden lezzet alyp, gelen tomoşaçylaryň hoşal bolup gitmek üçin eliňde baryn etmeli. Wagt men alada goýanam şoda. Tomaşaçylar. Birden şowsa çykşat masgara bolaýsam, siziň işte şöýleşler muňa ýüze gara bolarmy? Şu keşfi oňurjaň bilip saňananymda. Inni ýyzy ýol ýok. Spektaklyň ähli petekleri satyldy. Diýmek, tomoşaçy biziň eden işimize ýokary baha berýär. Biz siýleýär, sen siýleýär, men siýleýär, teatrym siýleýär. Sen nädiň? Kuş gel binada işleýär. Keypine dehmet çekmeli ahirem. Sen nädiň? Häzir ullun demiň Allah, özüňe gel. Yankı tapan hokkaňam, unudan. Düşündüňmi? Düşündim. Hani ýör? Avadan. Ne hil owadan at. Ne hil ajaýybat. Avadan. Ne hil ajaýybat. Ne hil owadan at. Avadan. Bolon oga, bolon oga. Gir benim. Salam bagşlaň mümkinmi? Mümkin. Binjalyk eden nälerine? Ýokla. Neme akşamky spektakl bolanjak gülüňizi getirdim. Sağ olun, goýaýyn. Neme? Gözüm oňuna dursun dep şey daýdym. Bolmasa ýadymdan çykýar. Akşam spektaklla gerek. Ona aýtmasam bilýärsiňizler. Howla. Şu ediljek gözüňiziň öňüne goýupsyňyz. Öne sere sap bola görüň. Gaçyp döwüläýmesin, gatynjyrak zat. Ay ýokla, gaçaýasy ýokla. Siziň sowukkanlygyňyza gözüm gitýär.
Şunça tomoşaça gözüm düştü. Meňe dilim tutulardy. Sahnada aljıramallyk üçin köp işlemeli, köp zähmet çekmeli. Halipalardan ince tilzimler öwrenmeli. Soňadan soňuna aralaşyp şarkanakly ýollardan geçmeli. Garaz şeýdip ufaklyga ýetilýär. Siziň şu spektakl üçin edýän hylasyňyz size bolan hormatymy has artdyrdy. Wagtam azal ya. Men sizi ýad etmeýin. Ýeri bolýa, spektakl sagymanja geçiriň. Ýoksa da şowluk ýaranyňyz bolsun. Durun. Gitmeseňiz lan. Men hüküm şuňyz badymy? Öğrenmehum. Aha. Maýyp edip bilmersiňizmi? Sahna çykmalyk üçin. Goýa görüň aýdýanyňyz näme? Oyun diýmän. Mende başga alaç ýok. Sahna çykmakdan gorkýan. On ýaly bolsa men derejik rejissor çağıryň. Yok. Kimi çağırsaňam şonu bir çağırmaň. Onu görsem ýagdaýym meterli. Onna men kimi çağıryň? Hiç kimem çağırmaň. Maň hiç kimin kömegi degmez. Şowsuzlyk men ýakamdan ýapyşdy. Baran ýerim gap çanak, baran ýerim bulanmajak. Sen maňa anaňy da kerek. Häzir öz gözüňiz bilen görersiňiz. Ene, şu oýunjak görýäňizmi? Häzir men şu gaşagyny geçirin bolin, şol oýunjak edilmeň maňlaýyndan gaçar. Beredim? Gaçta. Näme zulmürep dursun? Şu döwün gerekliden bolýardy. Gaç. Bagyşlaň. Siz ýaňa ma gowduňyz. Şu men sahna çyksam, hökman bir bulanmajorlyk üstünden marýan. Ol. Azim näme şol? Şoňunda düşýüm ikusdy. Ana görýäňiz annem ýyle çykylmaň maskara bolup ýör. Siz kim hakda aýdýaňyz? On kimdir möhüm däl. Siz birinji gedek sahna çykaňyz oga. Tejribeňiz ýetik. Alad etme. Bak meniň iç keşpler janlandyramsaň, şu mahal baş gahrymanyň anlalar. Men ýa şowsuzlanan bir baş gahrymany bolarmy? Şowsuz men. Gorkok men. Häzir gorkoklugyň wagty däl. Häzir size erjellik gerek. Barın ansat bolsa, siz men ýerime çykaýyn. Men artist däle. Yok. Artistsaňam sizden ýetgeşik geri ýok. Alym. Siz aklyňyzdan adaşdyňyz öýdýän. Bu keş oglany ýerine ýetirmeli. Tolgunmakdan ýaňa näme gurulýan men bilemem oga. Ya çaşanmak bir taýdan mykamy? Häziriň özüni özüňiz el almasaňyz men rejissor aýtmaly bolýan. Başga alaç galanok. Näme diýip aýtjak? Hemme zady bolşy ýal gurrun berjek. Ay. Sizden anlaňyzmy? Ha? Näme? Men öz başarnyňymy synak gördüm. Bartisan sahna çykmandan öňürti taýýarlyk tilsimmi? Sizden anlaryp bilen bolsam, tomaşaçyna gurrun sizden anlararyn. Gorkýany ýeniňiz emmi? Hawa. Emelsiz diýeniňiz emmi? Hawa, bar oýundy. Men öz keşme taýynlyk görüp otyrdyň. Bolşuňyzy geňem gördümle. Keşfe girmän keminiň oýuňyza ekeniňiz. Ýoksa da şu wagt bir çyn özüňizmi? Iň hakyky çynym. Oňal bolsa men gidibereyinmi? Gitýän. Ýoluňyz akyp bolsun. Gitdim. Sagaman ýedim. Sorana da salam aýdym. Aha. Bu şeýle bolaýmalam da.
Bağışla. Gerek zat varmıdy? Uy, Tahir ağa, bu siz midiňiz asıl? Tanar ýaly bolmasyn? Tanar ýaly bolmasam ne üçin tanaýan? Ay, sizi tanamayan varmy? Unuma dogry. Maňa ýolla Tahir Mamed üçdiýäler. Dogry aýdýan. Uy, siz bir zat ýasaýaňyzmy? Düşünmedim, näme ýasamaly? Uçuk. O spektaklçy. He, ay sarıda göre ýasaýar. Bolya. Gerek zadyňyz barmydy? Yok. Öýdäkileri salam aýt Tahir Mamed üç. Salam aýtdy. Ökman. Bolýa. Tahir ağa. Salam. Barnalyňay. Salam. Tahir ağa, men oýlanma ýazdym, özüm ýazdym. Okap beräýin-ne? He? Sen tutuş ömrüňe oýlanma. Oýlanma. Ferhat, Didar. Tomoşaçylaryň gelmegine laýyk bir saat galdy. Oýuna gatnaşan ähli artistler we beýleki işgärleri sahna çagyryň aýtmaly atlan bar. Işk bede we saz bede oglanlar size maşak düşün. Şiir geldi. Şiir geldi. Halipalar ýygnapdy. Görrüň uzak boljak öýdýän. Owo. Şeýle ýaly. Şiir geldi. Bende yok. Şiiri. Han şiir geldi görünen okla. Ferhat ýanyna gitdi. Derrew gelerler. Şiir geldiğini tapmadım. O ne edip? Grimin otoğuna vardım. Otoguplu. Telefona can ettim. Jogap berenok. Teatrın içinin hem yerini aylandım. Tapmadım. Hiç yerde yok. Tamam, Gurbany habarletdim. Ine sana gerek bolsa, şumluğa, şugla uğradı. Bolýa ho. Mekan şiiri tapılmasa keşfini sen oynamalı vardyň. Näle mamur gence? Menden başga adam ýokmy? Taýna ho men. Be. Egen ne? Men niye Başka yanılay? iş berilýän bolsa. Yok, oýnap bilmen men. Heviletde oyna da. Oýnap bilmen. Be. Spektakl başlajak bolup durkan nire gitdik? Şundan sahna çıkıp, Ökman bir bloğumu zorluğu üstünden var ya. Tapılmasa gowy boljak. On şu gün sahna çykmany gowy. Sahna çykaýsa parimde maskara eder. Yer sana näme? Tes gatal diýenden habar edäseňiz lan.
Belki estenlerler. Etmek bolma da ho. Tiyatra eýem tomoşaçylar girip başlady. Adamlar howsala düşürmäliň. Dogry. Häzir ýesaryp çykarla bir ýerde. Owa bir yerden çıkar. Ya. Çıkarmay, çıkmazmay şiir geldi şu. Senden ýadadymy. Mysalan bolsun. Şiirgelli. Şiirgelli Saparov. Saparov. Ha, Şiiri. sen mi? Olyanlı. Uy. Şiirin gördün mü? Kim şiiri? Şiirgelli Saparov. Kim ayo? Hey. Hayse şiiri? Şiir mi ya şiirli? Hey. Oha var mı yok? Kafamız ok diyelim. Nem etmeli. Hey devol. Gowdy beýdi oturman, gözlemäge çıkalyň. Köprük ol gözlesek tapılmagy mümkin. Dogry aýdýar. Spektakla gatnaşýan artistler sahladan hiç ýere giden ok. Dogry. A bize mişot görmen. İş olur ya biz şiir geldi şowsuz değil. Şunky näme gaýyp? Salam. Salam Allah verdi. Salam Bayram ağa. Benim şonu ýerine ho. Mikran. Salam Hocaday. Dörde ağa. Şunyaňmy? Ha? Dörde ağa salam. Howjyym. Men oýlanma ýazdım Şeyde mi? okap beräýin ne? Ine. Wah. Fon koşak, fon. Fon dinlep görýär, bolýar. Başa gaýrykda goşuk et. Can fon bolýar. Başga alaç ýok. Mekan. Şiir ýelin keşfini sen ýerine ýetirersiň. Han ýelin tapyň. Han ýellem mekanyň keşfini ýerine ýetirer. Texniki işgärlerinden hiç ilkemçilik çıkmasın. Yollaş geçiyor. Hürrün gutordy. Menin taýin näle? Gurrun evlem okolyn, benim gutordum öýdi ya. Ay. Bay boğul, buna bocak olduk. Mekancan, ne soňgoý, Mekancan. Ayaklam halis doňday. Ýol öwrenýän ýaly şol bir ýerde selpillap ýör. Han elim diýana, men issem menem selip görlerdiňizmi? Sen haýy spektakllarda oynýan. Ay entega. Ay onna gördüm örf. Yor. Mekan koysana. Ay boy otur şunu. Ağlama artistim rağlar mı he? Hadi koşuş. Doğru. Düşüneyin baba. Men beri ullokan keşper oynar görüm oğa. Men taýinler omurmaýar da men omurmaýar. Mekan bol kaytarayım bile. Bir derek saatler için kamavatma havadan. Kaytala. Bir de saatler için kabahat mı diye. Alat etme. Halipalar kömele der gayrat et. Taptım. Şiirimi çok rahat tutarım. Ben nasıl mı çakmışım böyle? Şas benim. Her. Koşuş. Benim şu hakikati kim bilir tuttu? Adam tersi mesela gerçek. Hadi göreyiz. Şu akşam ayıkta sağlık tak yağır mı? Soğuk bir boynu çok olma. Yok. Adam kerçiliğimi. Kağıt geçti mi? Yok yat kesim yok. Yap kesin ölçü diyen yok kalmamış ölçü. Koyayım da sesimiz koyayım da. Mekan bu sözden kaytaray da. Nesip bolsa durmuş kurar kaytarar. Yok. Nezip olsa durmuş durur. Etrak kolaydı ne o?
Yetti. Ay yok. Kanusuna kim yok? Benim olmak hakkı yok. Kovcun çöp. Oğul hep var aydıp dur. Fener Lukman. Kesin spektaklimin Lukman keşfini yetedim. Bilip dur. Spektaklı Lukman oynanılan doğru yani. Onun için iller 6 yıl okuya 6 yıl. Kimden öldüm? Mahmut'un Yap o. Koy sana Mekan. Mekaniydim. Ki yaş onun omurga nasıl çıkarlar ki he? Ay Mekan, şu şiir geldiğin mağara oynayan keşfinin tüylerini, hareketlerini, maliyetin madmununu sen bileceğim. Sen ne başka başlayacak yoksun? Hayrat et, hayrat et. Yok. Kızlar, olmazsa baş oyun oynayalım deyip kaç edik oraya elim. Kimden bak? Putin oynar. Putin. Vay. Näs? Kut sekin çımak dön öyle. Seninle hudu öyle mi? Naktanların hudu diye yanıyor de. Bence yine diğer adamın böyle olacak. Tomaşaçylarmy da maňa garaşyp duranlar. Kurban verdi hiç. Şey deli. Perhada Şirgel'in öyüne gidip gelsin. Belki öyündedir. Didarım gelen adamlara tomoşa görkötsün. Cemalım aydımlaysın. Umidimiz üzmenin. Olur. Olur. Mama ul geline jaň aýtýanlarynyň jany bar öýtýän. Ýöne bir zatlar tapylyp dur. Bolsa da mekan özüne geläýdi. Şiirgel nire ýitirmolukka. Adim näme şol? Bolsa bolýala. Şoňunda düşýüm ikusdy. Agay deşdiňmi? Sen zeminne Nirelerde gaýyp ýörsiň? Uy, tüýjülük. Men tüýjülük aşakda koydum ha. Buradan soraýmasynlar meni. Bar. Şadlık kurşap ocakları öyleri, bağışılarını birer kursun toyları. Bu dünyada sevmeli, bazıda gülüp baksın adamlar. Şadlık kurşap ocakları öyleri, bağışılarını birer kursun toyları. Bu dünyada Gurban. Ha. Ene şiirgelliğini hiç yerden tapmadım. Öýlerine barsam, kapyny hiç kim açmadı. Bah. Indi näsek? Biz elimizden geleni etdik. Bir alaç tapılar. Sen arkyn işin bilen boluver. Bolýa. Vay! Şiirgelli. Şiirli Saparov. Şiirli Saparov. Siz sahna çıkmala. Meni korkuzman haýyş edýän. Avadan can. Men avadan el. Leyla men. Turun derrow. Avadan. Ağayız avadan.
Ecem seretip dura. Siz atın spektakla gitmiyorsunuz mi? Yön onu berde derle sahnada yerine yetirmeli. Şirgeli turun. Hayiş edyen. Kellem. Men nirde? Bu yer nire? Men nirde? Siz uklak kalıpsınız öýdän. O ne öyle? Bu ne mi? Yüzüňize hek kaçıpdyr öýdän. Ana. Şol. Bolýaly. Olar näme sıpatym ma? Ýa-da men basyrgan ýamkamy? Ýokla. Basyrganman ýerde. Biz teatrda. Teatrda? Spektakl? Rejissör? Telefon? Size gatken jaň etdiler. Ýöne siz eliňiz almadyňyz. Wah. Grimatomda sessiz goýup durna. Saat näçe? 18:40. Men sahna çykmaly. Ýöne siz bu ýere nädip düşdüňiz? Ay. Asmasyrlykdan. O ne hili? Siz mamle kenim. Ene as koyun maşinçygym yere gaçyp kulu şok boldy. Ondan menem bärik geldim. Bärde de adam ara yok. Şoňa meňdeş oýunjak gözledim. Tomaşaň şondan soň turdy. Gapdalma seredäýmenmi? Äpetde üssümawanny. Dew? Hawa dew. Özüm ile düşdüm adam çykdy diýip üssüme gaýtmazmy? Sizden bir zatlar tapaýaňyz. Bu dögürde dög nämişledin? Saýgyryp ýetişen nä bolaýman ha? Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam nyam. Eyvay. Vah, yasama suyuculuk. Sahican, sana yağacağım bolunu. Spektakl. Men nädäýdim? Men özüm tanap bilemem. Waswaslygym men ne hala salaydy. Düýüniň özünde de men bagtyar adamdym.
Häzir bolsa bolup oturşym görüp özümden ulasym gelýär. Hey, aýsaňyz lan. Siz adam başyndan şowsuzlygyň hiç gitmejegine inanýaňyzmy? Ananamok. A men bolsa inanýan, yüregim bilen inanýan. Rahmetiň ýanyna şolsuzlyk saklanmaz. Ýöne şowsuzlyga uçurajagyňyz barada işaret gören bolsaňyz, gorkarmydyňyz? Belki de gorkordum. Yolumdan öleyim, beğenmezdim. Şowsuzlyklary depäňizden ýagyp ýol saýgarmaga fursat bermedik bolsa näme derdiňiz? Görüşürdüm. Tä gurbatsız galynçam. Ana. Men emedil şol ahwala düşdüm-de, söýgesiz galdym. Sahnada artistler, güler ýüzli mehriban tomaşaçylar, rejissor menden ýüze urdy. Näme üçin? Sözümü unutdum. Ýok ýerden gülüp başladym. Aljyradym. Ýalňyşmasam, şolaň içinde sizem bardyňyz-da. Ol sahnada ýeka galdym. Gülküými bolýan bes edip bilmedim. Yüregim ýanyp dur. Yüzüm barsa gülýär. Şo ýerde-de oýanaýypdyryn. O näçil ol? Bu zatlaryň hemmesi öten akşam gören düýüşüm barsa näçek? Ýakymsyz düýüşi hiç kime gurrun bermeläli bilen soňam menem hiç kime gurrun bermedim. Siz näme bolýaňyz? Birden düýüşüm huşuma urlaýsa näçek? Menem käbir düşleri inanmandyramok, ýöne bir düş gördüm diýip, akbalyň baglan käriňden il çekäýmellerle. Ya siz üçin teatryň tomoşaçylaryň hiç il gymmaty ýokmy? Aýdýanyňyz näme? Olar men ömrümiň bar many sagryn. Olar bolmasa menem ýok. Ona ýaýdanmagy esas ýok. Wah, hemme zat şeýle ansat dolaýsady. Kalbymda gorkyny, waswaslygyny edip beňmedi. Rahmetiň zehiniň bilen. Wah, menne artyp ýatan zehin ýoga. Bar, gözüm bilen gördüm, göz ýetirdim. Aýdyň onda, men näme etmeli? Şu ýerde galmalymy, ýa sahna çykmalymy? Sagat 18:50. Karara gelmek üçin 10 minut wagtyňyz bar. Her näçe ýalbarsaňyzam, dünýäň ähli baýlygyny berseňizem gaýdyp ýyzyna dolap bolmajak. 10 minut. Ine, şu tähil salym sizi geljekde ýa-ha ýüreklerde ýaşadar. Ýa-da ökünjünler öz-özüni gemirip ýören diwana ýogurar. Akbalam sizinki karara. Getirin. Maňa oýunjak berin. Men sahna çykmaly. Eden ýagşylygyňyzy ömür boýu unutman. Bilgir hem diligir hanym. Serasat bolun. Saparov. Süýjülük. Saparov. Koşuş. Bol, gaýtaly. Bolýar, durun. Aýt. Şirgelli. Saparov. Agam, düwmäni bas. Nämäni? Düwmäni bas, düwmäni. Mekan bol. Durun. Awadan. Şiirgelliğin yerine çıktı oňoror mu ka? Oňoror. Men mekana inanýan. Gör nähili owadan. Gör nähili owadan. Şiirgelli. Şiirgelli? Nerede boldu? Yetişdim agamcan. Wagtynda yetişdim. Mert bol. Tapılar diýdime? Goşok. Şiiri. Nerede boldun?
Sen tutuş tiyatr gözläp ýöre. Waq ba ağamcan, men bala häzir. Aňa ne mollu ey, şiirine mollu. Seni tutuş tiyatr gözläp ýör, saňa ne mollu ey. Ortada tapılay. Diýdime bir ýerden çykardy. Şiirim. Sen şiirden hakyky arslan ekenin. Gördüňmi? Şiirgelleme gelipdir. Gördümle bolin. Innem süýjülük gitdi-de. Haýsy süýjülük? Oýna gerek süýjülük. Goýan ýerimde ýok. Sen hällen vermeýän oýnap otyrmy? Näme diýeňiz? Süýjülük hana? Yerine dur. Şiirgelliğimi de hakik şiir eken. Göre, sahnanı kastırdı. Menem gözüme ayrılmak edip otuyor. Bu şovculuk diyenler boş yürümeken de ama o şeyle mi? Ha, öyle şeyle yali. Sen ne? Adimada adım isteydin, kısmıdan neydin? Ben kelleyen bulaştırdım. Ey vay, men mi? Hava sen? Kaçan ettim. Yanca ettim. Bileri olsan, sen özün yatlattın azim azadı bir şey. Şu men yadıma da düşönöktü. Otur sana. Ol yörep barya. Ol şol yörep barya. Arman, yadıman, yaltınman. Öňünden çykan ähli kynçylyklara garamazdan şol ýoluna sowulman yörep barya. Durmuş hem edil şeýle ýol. Käte öňüň açyp, her zat düşnükli we aňsat ýaly. Käte bolsa öňüňde näme garaşýanyň bilmän anamsızlyk bilen ädim etmek isleýän. Ýüregiňde bolsa sowallar köpelýär. Başaryp bilermi? Töwregiňdäkiler men tagallam görüp bilerlermi? Şol pursatlar synaglar bilen dolu bolýan. Ýöne özüňe ananyp öňe gitsen, ol ýol saňa öz güýjüni berýär. Her bir kynçylyk ebedi däl. Her kyn pursatdan soň ýagtylyk bar. Her ädim, hatda ol kiçijik we näbeli bolup görünse-de, beýik maksatlara eltýän ýoluň bir bölegidir. Öňe gadam atmak we hiç sada garamazdan dowam etmek hakyky üstünlügiň sırdyr. Bedinni öňe gitmek saýladyk. Töwregimdäki her bir adam öz güýjüni jemläp, maksatlaryna ýetmek üçin bilelikde hereket edýärler. Şol ýol diňe biziň ýolumyz bolman. Eýsem bu ýol biziň halkymyzyň ýoly. Bu ýol beýik maksatlara tarap barýan nurly ýol. Bu ýol gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň beýik ýörelgesinden başlanýar. Ol ýol her ädimizde bize güýç berýär. Geljegimiziň binýadyny gurýar. Bagtyar halkymyz bilen şu ýakty ýol bilen ýöremek, şol ýoluň bir bölegi bolmak meniň we biziň ähli iýleşlerimiziň iň uly bagty.